Ortiýadyň Tatarstan Respublikasynda 3 ýyl mundan ozal gämi helakçyliginde wepat bolan 122 adamyň hosarlary matam tutdular. Içi ýolagçylardan Hrindikin Bulgariýa atly gämi paýtaht Gazana barýarka Volga derýatyna gark bolupdy. Şu hepdeniň başynda 5 adam gämini dolandyrmakda goý beren kemçilikleri bilen baglylykda türme tutsaglygyna höküm edildi. Täjikistanda döwlet agentligi miwe suwlaryny we beýleki import edilýän azyk haritlarynyň ençemesini ýok edip, olaryň ýurdun haritlaryň hiline degişli talaplaryna gawat gelmeýänligini aýtdy. Ýok edilen azyk önümleri Kyrgyzstanda öndürilen miwe suwlaryny we Hytaýda öndürilen süýjileri öz için alýar. Täjik resmiýetleri bu çäräniň syýasy sebäpleri bilen bagly däldigini we alyjylary pes hilli önümlerden hem wagty geçen haritlardan goramak üçin amala aşyrylýandygyny habar berdiler. Kazakstanda 15 ýaşyna ýetmedik çagalar Almaty şäheriniň merkezi mesçidinde geçirilen Gurhan okama koýunçy bäsleşlige gatnaşdylar. Bäsleşlik mukaddes Ramazan aýynyň ortasynda geçirildi. Çagalaryň çykyşlaryna olaryň Gurhanyň suralaryny bilişleriniň we okama gussatlygynyň esasynda baha beriler. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.